Rahman, jigim, sen näzli ýar diýip aýdym aýdypsyň. Ýöne ol aýdym meňki-dä. Ol aýdym aýtmak üçin öňçe aglamaly. Eşitýäňmi Rahman? Aglamaly, ýüregiňden geçirmeli aýdymy, onsoň aýtmaly aýdymy. Men saňa näçe gezek aýdýan. Rahman, ilki özüň agla, onsoň aglat adamlary, bolýamy? Özüňden geçirmeli-dä Rahman. Näzli ýar-da ol, ýaman kyn aýdym-a ol. Näzli ýar, näzli ýar, näzli. Soňra möňňürmeli sen, toý gutarýança. Möňňürip aglamaly. Onsoň näzli ýar aýtmaly. Düşündiňmi indi? Näzli ýar, näzli ýar, nä, nä, hä. Bolýar, soň aýdyp bererin. Azjyk ses gowşady. I. Näzli ýar, näzli ýar, nä. Bolýar, aýdyp ber, aýt, aýt.